Qayneneler, can qayneneler. Haýys bir zat aýtjak diňläňmi? Janym ýani men ýadadım. Ogluňyzy öýerdiňizmi? Bir gelin alyp berdiňizmi? Ogluňyza, indi ogluňyzy gysganman geliningizden. Ho, geliniňiziň göwnüne degmäň, indi göwnüne degmäň. Indi uruşdurjak bolup, aýrystyrjak bolup, hokka tapmaň indi bolly hybaçyt indi bolly. Size ýekiji zat aýdasym gelýär. Şu siziň ogluňyza gelin bolup bargan gyz, ho adyňyza dönen 9 ay gowresini göterip bir eni sizi uloldup, kämilletdirip, şu ýaşa ýetirip size teslim etýär şu gyzy-da. Siz ene bolun, siz ata bolun diýip, şu gyzyny size ynany durmuşa çykarýar berýär size-de. Hudaýy ynanyp size berýär. Sizem bolsa näme etýäňiz? Ogluňyzdan gysganyp, uruşdurmaly, söwüşdirmeli, öýüne gowmaly, aýrystyrmaly, hawa eýtmeli, beýtmeli. Ýüregine düşmeli-de şo geliniň näýse bar niýetiňiz. O hyzmat etip oňarýan däldir bolýar bir täze gelin, ýaş gelinler etip görenler öýüne gyz wagty. Şo ýalňysyny siz düzeldiň. O siz gelin bolup gördüňiz. Siz ýaşlyk geçirdiňiz, gelinlik başyňyzdan geçirdiňiz, gaýneneler. Siz ogluňyzyň aýagyna geýýän jorabyny ütükläp geliniňizi geýdirýär. Ýatda sakla. Gelin yürekden 100% söýýär ogluňyzy. Ogluňyz üçin jan berýär, jan. Söýýär, söýgüň näme zatdygyny siz özüňiz başyňyzdan geçirip, şoň üçin gaýnatam bilen sataş, gaýnatam bilen söýüşensiňiz zaten. Gaýnatam bilen söýüşensiňiz zaten. O menem ärim bilen söýüşdim. Mysaly ýene biriňem gelini, ýa ýene biriňem çaga söýüşdi. Söýüşüp şu güne ýetdi. Indi men näme durmuşyna, men näle kelme ýanp beren gaty kän gelin o. Näme diňe ýaş gelinler ýanp böş durmuşdan ýanp gaýnany sebäpli. Wah gaýnanem kep berdi, wah gaýnanem eýti, gaýnanem beýti. Haçan görseň şeýtip beren gelinler-de. O ýalňyşmyz batyr, biz ýaşlyk etýändir düşünýän. Biziň ýalňyşmyz gaty köpdir düşünýän. Allah can bizim ýalňyşmyzy geçden bağışlasın. Ýaşlar ýalňyşlyk etip bilýär. Bu eneň ýeri başga. Geliniň ýeri başga, oglanyň ýatda saklaň. Size bir zat aýtaýyn. Ogluňyzy nähil söýýän bolsaňyz, geliniňizem şeýle söýüň. Söýmän başaryň, bolýan. Gaýrat edin.